Men bugün seher oýanyp çykdym Lääledarlyga. Depem üstü ümmülmez gümmede gözüm düşdi. Bu äleme guwannym men barlyga. Ýylla solup baky solmaz güllere gözüm düşdi. Güýdüň agras köçetinde yaprak togly ýaşaýman. Men onuň wasbyny edipler tapmak istedim wusal. 100 sowal wusalyny tapdym. Gally ýene 1000 sowal. Sowal jogapsyz ýören dil bilmede gözüm düşdi. El ayaksyz merdiwansyz bulduň göge galyşy. Gunçolaryň açylyşy. Ter gülleriň soruşy. Tebigatyň şu ajaýyp baş saady çalyşy. Bizi uğran sallançaga düzlere gözüm düşdi. El hünär iyilge demiş, an hünär dünýäni. Sen watansız hasap etme, bonup göçün durnany. Onun üçin serket bolmaz, ol dünýäň benniwany. Bir-birine gollar veren iyillere gözüm düşdi. Eger senin köngül içire bolmasa hoş sözleriň, sen onu öten ärleriň diwanyndan gözlegin. Çünkü bizden soňky döwre dekip baky gözlerin biziň hoş sözleriň mätäç günlere gözüm düşdi.